Assalamu alaykum izleyiciler, mehriban vatandaşlar. Salam aleyk, qadirli mehmanlar. Çalsan vaxşı bəyətləşiginin Daşoğuz vilayet tapqırına qatnaşıcılar. Berqarar döwletimizin täze ýamynyň galkynjy döwründe arkadag serdarly bagtyar ýaşlar ýylymyzda milli mirasymyzy öwrenmek we onu wagt etmek. Türkmen halkynyň baý geçmiş mirasyny, dutarda ýerine ýetirjilik we bagşçylyk sungatyny geljekki nesillere ýetirmek we ýaýmak şeýle hem zekilli bagşy tadanlary ýüze çykarmak we olar köwüslendirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asr bayragyny almak ugrundaky bäsleşigiň çäklerini dutarçy bagşy tadanlaryň arasynda Çalsana bagşy bäsleşiginiň geçirilmegi hem bu senediň wekilleri üçin ören, buýsançly we begençli waka boldy. Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asr bayragyny almak ugrundaky bäsleşigiň çäklerine geçirilýän Çalsana bagşy bäsleşigi gadymy Daşoğuz topragynda dowam edýär. Şeýle bäsleşikler geçirmäge uly mümkinçilikler döredip beren Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadagly serdarymyza uzak ömür dileýäs. Janlarynyň sag ömürleriniň uzak döwletli işleriniň elmedama rowat bolmagyny arzu edýäs. Mehriban vatandaşlar, ediz adamlar, hormatly aýdym taýyň muşdoklary, geliňinde bolsa bu bäsleşigiň Daşoğuz vilayet tapqyrına gatnaşýan ähli bagşylanmada we tadanlanmada bir wada uly üstünlikleri arzu etmek bilen olaryň ählisini sahnamyza çagyralyň. Şeýle hem şu pursatda bu bäsleşige dürli vilayetlarda bolup ýurdumyzyň ýaşlarynyň içinden, ýaş bagşy tadanlarynyň içinden iň zekililerini, iň başarylyklylaryny saýlap almakda we öz emillik maslahatlaryny gaýgyrmaýan emiller topary bilen şu pursatda tanyş bolalyň. Maýa Quliýewadyň Naky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ulum olmy, Türkmenistanyň halk artisti, Magtumuladyň Naky halkara bayragynyň eýesi, mukamçy kompozitor, emiller toporynyň başlygy Akmurat Çaryýew. Maýa Quliýewadyň Naky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagşçylyk kafedrasynyň gollemy, Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri, emiller toporynyň agdasy Recep Turdy Begenjew. Şeýle hem emiller toporynyň agzasy, Maýa Quliýewadyň Naky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ulum olmy, Türkmenistanyň at gazanan artisti Çarmyrat Ahunow. Şeýle hem Maýa Quliýewadyň Naky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagşçylyk sungaty kafedrasynyň ulum gollemy, Türkmenistanyň at gazanan bagşysy, emiller toporynyň agdasy Kerwen Ýowbasarow. Şeýle hem emiller toporynyň agzasy, Saparmyra Türkmen Maşady Naky Nevçiler Medeniýet Köşküniň direktori, Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asr bäsleşiginiň ýeňçisi, Ýanglan diýarym tele bäsleşiginiň ýeňçisi, bagşy Gurban Galyç Nurgalijew. Mar welaýatynyň ýol öten etrawynyň birinji bagşylar öýüniň akompaniatory, Türkmenistanyň at gazanan bagşysy Çaryýarguly Ýakubow. Şeýle hem emiller toporynyň agzasy, Lewap vilayet ýürütü sungat mektebiniň mollamy, Sazanna Çalsana bagşy bäsleşiginiň ilkinji sanynyň ýeňçisi Gurban Çaryýew. Hormatly watandaşlar, edilýärler, biz hem şu şatlykly pursatda Türkmen ýaşlarynyň adyndan ýene bir ýola Gahrman Arkadagymyzyň hemde hormatly prezidentimiziň janlarynyň sag ömürleriniň uzak döwletli işleriniň elmedama rowat bolmagyny arzu edýär. Mehriban adamlar, ediz vatandaşlar, aýdym saz bäsleşigine öz zekini we gujurlaryny synap görjek ähli sazanlary we bagşylanmada uly üstünlik arzu edýär. Şeýle hem şu ajaýyp pursatda ýene bir ýola Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň we hormatly prezidentimiz Arkadagy serdarymyzyň jallarynyň sag, başlarynyň dik tutýan her bir tutumly işleriniň mundan meýlek hem rowaşlyklary wetlenmegini tüý süregimizden arzu edýäs. Başagonan döwlet guşy, bagyt bolup gelenler, ýaşlara ilham hem anam, täze eýýam berenler, Arkadagly serdarymyz, ýaşlar siziň bilenler, Arkadagly serdar bilen güýç berdi watan bize, sungat söýen ýüreklerden, şu sözler kasam size. Hormatly watandaşlar, edilýärler, biz hem Çalsana bagşy bäsleşiginiň Daşoğuz vilayet tapqyryny Şirwan perde galyp Çalsana bagşy diýen edebi aýdym sadly kompozisiýa bilen başlaýas. El kıssa hayır yağışı,
Bu bir karar zamanan kalkınışlı dövrünne arkadağlı ferdara, arkadağa alkışı coşup coşluğu ünne, zıvarlarda gül eylep, dutarın bilbil eylep, şirvan perdeden başlap, buytuncunun ağışlap, daşoğudlu bağışılar beğetleşmeye başlayar. Baksı sağdan dalın borca bəhtesiri, kadimi taşoğudlu, beslenip toyda vara, özarı bəhteserler, salıp kadar sağları, tayraktıl, sırınava, Türkmen oğlu gıyzarı. Bağışçılık sunuğu hem dutarda sağ çalmak, dutar yasamak senedi, UNESCO'nun maddi değer sanığından yer almak, kahraman arkadağlı ferdarın ihlasının bir vezi. Bugünkü bəhteşlere ilham verdi, coş verdi. Ustad halipalardan ak patan aldılar. Mekke muşabbilini bəhtleşmeye geldiler. Aşık aydın ruhundan vatanıma şan dilep, kahraman arka dağlı ferdara, uduk ömür yaş dilep, devlete rovan dilep, Türkmene dovan dilep, didiler köp toy boldun, bugün tirteğine kalıp, pirimiz pata verdin, kalıp şirvan perdağı, coşup çalsana bağış edip, Beş kelam söz giydiler, gör vak ne dediler. Koşotan alıp mıstık en ömrünü, Şirvan terden alıp saltan almazı. Zamananın bildiğine ömrünü, Şirvan terden alıp saltan almazı. Enik vatanına kılkın heyrani, sarları kambasın köşkeri vadi. Tarih edip bu devlet devrani, Şirvan terden alıp saltan almazı. Aşağıydın pirden ayda nurum var, yolu gel kanlıdır, ökşen nurum var. Güneş kanın sana urma gönlüm var, Şirvan terden alıp saltan almazı. Nadar bağam su olmaz senin yoli, başının yoli. En çok ustadların kalbinin nuri, oy Türkiye'ne kalsın olurum ruhi. Şirvan perde kalım saltını valsi. Altın üstü dövdüm vurdum altına. Vurdum altına, vurdum altına. Dövür dövran isme coşup altına. Arkada bir perdarlının vakfına, Şirvan perder alıp saltana baksı. Ağlar yeley, yurdu gördüm, yurt serverim, mermi gördüm. Arkada ve perdarlının yurdun aydın kaldı. Gördüm yeley. Mehriban adamlar, qadarlı vatandaşlar, şeýle hem hormatly aýdym salyň muşdaklary, şirin kengler bilen şunun ýaly döwürmediň ajaýyp wasfany ýetirýän şirin aýdym bilen bäsleşigimiziň başyn başlaýar. Bäsleşigiň şertleri bilen sizi tanış etsek, bäsleşikde ähli welaýatlaryň çäklaryna bolup geçişi ýaly ýöriti ilkinji tapgardan geçen we sazanlaryň hemde bagşylaryň arasyndan saýlanyp alynan 10 sany zikirli sazannamyz we 10 sany zikirli bagşymyz bugün siziň öňüňizde öz saýlan sazlaryny şeýlekem şirin aýdymlary ýerine ýetirip bererler we elbetde halipalardan derwäs we adalatly emin adalarynyň pikirlerine münasip bolarlar. Biz hem bugünkü bäsleşigimizi ilkinji nowatda
yerine ýetirip berjek sadanalymyň bu bäsleşigi üçin saylan sazlarından başlamagy makul bildik. İlkinci öz saylan sazı bilen çykyş edýän sazanyny dinanymyz Gurban Mewi Hudaýberdiýewa. Gurban Mewi Hudaýberdiýewa ýörüte bu bäsleşigi üçin türkmen halk sazy düşmüş sazyny saylap alypdyr. Elbette bu saz barada belläp geçdik. Ähli ýollaryň çäklerini görnükli ýyzyny goýmagy başaran bu ajaýyp saz ähli ýollarda bellidir we ýene bir bellemeli maglumat ähli ýollarda hem saz görnüşini hem de bir näçe törler laýyklykda aýdym görnüşini halkyň häzirki wagtda çelli ýüreklerini we ýatlaryna galmagy başardy. Mehriban adamlar, gadyrdan watandaşlar, ahal ýoluna hem bu ajaýyp sada Türkmenistanyň halk bagşysy halypamyz Sahy Jebbarow ýörüte Görogul Şadetsanyndan ýad edeýin agam sen diýen ajaýyp aýdymy halkyň aňyna goýmagy başarypdyr. Aýdymlar bardy belläp geçdik. Elbette aýdymlar hem öz nowatyny ýörüte gyzykly mazmunlaryny we tesirlerini size ýetirerdi. Mehriban adamlar, gadyrdan aýdym sadyň muşdoklary Gurban Mewi Hudaýberdiýewaň ýerine ýetirip bermegine türkmen halk sazy düşmüşi dinläliň. Dinläň, lezzet alyň.
Hormatly watandaşlar, edildileşler anha şu ýerde Gurban Mebi'niň çalyp beren Düşmüş atly Türkmen halk sazyna baha bermek hem de eminlik maslahatyny bermek üçin biz Eminler toporunyň başlygy Türkmenistanyň halk artisti, mukamçy kompozitor Halipamyz Akmurat Şarifa hormat bilen söz berýäs. Assalamu alaikum ey adamlar. Daha şu vilayatyna halipalar bilen duşmak mahmiyet etti. Akçol Muradowa, İlamana, Ballimat geldi. Kan halipalar bilen gurunda sormak mahmiyet etti. Kahraman arkadağı hirdarımız, hormatly prezidentimiz, yaşlar üçün şeyle bir yol açıverdi. Halipa şagirdlik yol diýmän özü her bir kärde şu şägirdin dowam etdirmek diýip düşünýän. Saňa üstünlük arzu edýän. Sağ olun Halipa, janyňyz sağ bolsun. Biz hem Gurban Mebi uly üstünlük arzu edip, endiki saýdanamyzy sahnamyza çagyrýas. Bätleşigimizde çykyş etmek üçin Alham Sopiyew. Alham da Şoğuz vilayatynyň Bollum Saat etrafyndan gatnaşýar. Alhamyň bugünkü bätleşige getiren sazy Türkmen halk sazy Dön Göwnüm. Hem saat hem aydym görnüşine aýdylýan Dön Göwnümi esasan ahal hem de damana ýollaryna aýdylýar. Alham Sopiyewiň ýerine ýetirmeginde Dön Göwnüm diýen Türkmen halk sazy ýanglanýar.
Ilham, yerine yetirip beren sadyňyz üçin köp sag bolun. Ilhamyň yerine yetiren sadyna baha bermek we öz emillik maslahatlaryny, pikirlerini beýan etmek üçin Emiller Toporunun ağzası Halipamız Mayakuli Wadynyň Türkmen Milli Konservatoriýasynyň muallimi, Türkmenistanyň at gazynan medeniýet işgäri Recep Turdy Begenjew hormat bilen söz nowatyny geçirýär. Assalamu aleykum hormatly adamlar. Ilham çalp beren sadyňda intäken kämilleşmeli. Gahrman arkadagly ferdarymyza şu mümkinçilikleri döredip beren üçin köp sag bolsun aýdýar. Olaň zanlary sag, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işler hemişe arawas bolsun. Men saňa berjek maslahatym kämilligiň çägi ýokdy. Näçe köp çallygyňça, halipalar köp diňledigiňçe bir kakuň üýtgese de, şo dogry kaksa da saz diýilýän zat süýji bolmaly. Owazyň süýjüsini bermeli, tagamyny bermeli. Gelecekde saňa üstünlük arzu edýär. Sağ olun Alipa. Mehriban adamlar, gadardan watandaşlar, bäsleşimiz ýene bir näçe ajaýyp sazlaryň ýanglanmagy bilen dowam eder. Siziň öňüňizde ýanglanjak saz Türkmen halk sazy Burnaşak. Burnaşak halk sazyny ýerine ýetirmek üçin sazyň namy Begenç Urpekow ýörüýti bu sazy saýlap alypdyr. Bu sazyň mazmuny barada, bu sazyň taryhy barada aýdylanyna esasan ahal ýoluny giňden çalynýan meşhur sazlaryň biri bolup durýar. Ödem iziz adamlar bellep geçdik. Şu ajaýyp saz uly gowrumly we çylşyrymly saz bolmak bilen sazanynyň hakykatdan hem ezberligini, ne derejede ustadlygyny saýgaryp bilýän ajaýyp sazlaryň biri bolup durýar. Halkyň ýörüýti hakydasyny, ýatlaryny öçmejek gallarma başaran bir näçe halipalar Mulla aganyň, Çara aganyň, Purla aganyň çalmagyny näzir kuwatda hem ýadygarlyk ýazgylarda ýörüýti galan görnüşini biz häýrşini teleýaýlymlar arkaly, radio ýaýlymlar arkaly hem görýär, hem eşitýär. Ajaýyp sazyň iň bir süýji, iň agramly bölegini de ustad Bagşymaz Sahy Jebbarow şahsenem garip destanından gördüm iki perigeler geler sallana diýen ajaýyp aýdym hem sanap ol aýdymy halk içinde baky we müdemi goýma gallyrma başarypdyr. Gelin şu ajaýyp ady agdalan sazy, ýagny Türkmen halk sazy Burnaşagy Begenç Urpekowyň ýerine ýetirmegini diňläliň.
bolun begen şiirini ýetirip beren sagdyňyz üçin biz hem şiirde begençe öz pikirlerini hem de halypa maslahatyny bermek üçin Emiller Toporunyň agdasy, Maýa Kuliwady Naky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň uly molemy, Türkmenistanyň at gazanan artisti Çar Murat Ahunfa hormat bilen söz berýäs. Assalamu alaykum. Saltana wagty beşdesine gatnaşýan hormatly adamlar. Ine şu ýaş ýigidimiz Begenç Urpekov Türkmeniň meşhur taýdy bolan Burnaşak taýdy. Bu halipalarymyz tarapyndan bir kämillik derejesine ýetip sağlanan ussatlygyny saýlayan sağlaryň biri bolup durýar. Bu sadyň özüni, bu gelişi, bu döreýişi ussatlar tarapyndan dowam edip häzir günümizde çenli gelip ýetdi. Öz halipasynyň ussatlyk bilen öwrenip, öz ýerine ýetirjegini Daşawud welaýatynyň aýyny, öz ussatlygyny görkezdi. Bu sadyda size üstünlükler arzu etdiýän. Sag bolun Halipa janyňyz sag bolsun, biz hem begençe ul üstünlük arzu edip enniki sadanamyzy sahnamyza çagyrýas. Enniki çykyş etmeli sadanamyz Daşawud şäherinden gatnaşýan sadanna Gonça Täjbaýewadyr. Ol bize Ýannym Leyli atly türkmen halk sazyny ýerine ýetirip berer. Ýannym Leyli türkmen halk sady üç görnüşli saz bolup, esasy bir bölegi aýdym edilip aýdylýar. Esasan hem türlaga hasam şonu ýerine ýetirjilik bilen baýlaşdyrypdyr. Türkmeniň agy binasyny şu owadan sahnada Gonça Täjbaýewa ýürüte siziň üçin Ýannym Leyli diýen türkmen halk sazyny ýerine ýetirip berýär. Diňleň, lezzet alan adamlar.
Ýerine ýitirip beren sadyňyz üçin köp sag bolun. Şu pursatda şu sada we sadana denanymyzyň çalyp beren sadyna baha bermek üçin ýerite Emiller Toporny izlenýär. Emiller Topornyň agzasy häzirki wagtda Damana ýolunyň görnükli bagşylarynyň biri bolan Türkmen Newt Döwlet Konsernyň Nevitgaz Brogloýş Trestiniň aragatnaşyk müdürliginiň Saparmra Türkmenbaşy adyny Nevitçiler medeniýet köşküniň direktory Gurban Gylyç Nurgalyjew şu pursatda hormat bilen söz nowatyny geçirýär. Assalamu alaykum, hormatly bätleşigimizde gatnaşan adamlar. Gahrman arkadağımızın başlarınızı bilen, arkadağlı ferdarımızın gollaw himayet berme bilen eýem 2-nji ýyl dowam edip dur. Gahrman arkadağımızın, arkadağlı ferdarımızın jany sag bolsun, ömrü zok bolsun. Üstade Gunçu Täzebaýewa ýannym leýlip bir gowsat saýlapsyň. Saz 3 bölümden ibaret. Her bölümde özüm çeperligi talap edýän saz halifalara aýdyp geçdi. Kämilligiň çägi ýok. Kämilleşmeli, köp çalmaly, halifalara köp dinlemeli. Ben sana üstünlük arzu edýän şu bätleşikde. Köp sag bolun Ali Pardoğluňyz hasyl bolsun. Bizem bugünkü bätleşigimizi ýene bir näçe ajaýyp sazlaryň ýanglanmagy bilen dowam edýär. Ýörüýte siziň üçin we emin agdalarymyz üçin ýanglanjak şirin mukam Türkmen halk sazy kepderi. Halk sazy kepderini elbetde biz häzir Sadany ýigdimez Bayram Allabergenowyň ýerine ýitirmegine diňler. Saz barada aýdymyzda edil bu saz hem belki bir näçe şişirmli sazlaryň bolşýaly. Sazanydan ýygyderli ussatlygy we şişirmli kakawlary, şişirmli tilsimleri talap edýän we sazanyna saýlayan sazlaryň biri bolup durýar. Şeýle hem şu pursatda ýene belläp geçdik. Elbetde Türkmeniň ähli sazy ýörüýte sözlere goşulýar we aýdym hökmündekem ýurdumyzyň içinde, halkymyzyň içinde uly meşhurlyga eýe bolýar. Türkmen halk sazy kepdere hem elbetde bir näçe halipalar, esasanam Türkmenistanyň halk başçysy Tahy Jepparow Annagylyç nätäjiniň sözlerini garagöz gelinýän ajaýyp aýdymy döretmek we halkyň içinde ýerine ýetirmek başarypdyr. Ajaýyp aýdymyň sazy bolan Türkmen halk sazy kepderini hem Bayram Allabergenowyň ýerine ýetirmegine şu pursatda diňläliň, diňleýän lezzet alyň.
Bayram size üstünlük arzu edýäs hem de biz eminler toparny izlenýäs. Öz eminlik hem de halipalyk maslahatyny bermek üçin Türkmenistanyň atgadynyň başçysy Çaryar Guly Yakubow hormat bilen söz berýäs. Assalamu aleykum mehriban adamlar. Kahraman arkadağlı serdarımızın sayesinde Gadimi Daşoğlu vilayetimizde Çaltana Bağışı Bäsleşiginiň 2-nji ýyl tapgyry geçirilip dur. Bu vilayetin ägirt bağışçylary bolup geçen şol bağışçylaryň ýylyny dowam etdirýän bizim yaş bağışçılarımız özlerinin okuyubunu, saadını görkezip dururlar. Allah verdi bayram, goğu saat çalıp verdin kepter saadını. Bundan böyle köp saadın üstünde işlep ulul üstünlükler kazanmağa arzu ediyen yolun ak olsun. Sağ olun Halipa canınız sağ olsun. Bizden bayrama ul üstünlük arzu edip enniki sağdan namıdı, sahnamıda çağırıyaz. Enniki çıkış etmeli sağdanna Bedirgen Qaqaýew. Bedirgenin bäsleşige getiren saady Türkmen halk saady Şirin Şekerdir. Bu saadanyň şirwana çykyp çalynýan saadlaryň biri hasaplanylýar. Bu saada Türkmenistanyň halk bagşysy Sahy Jebbarow Mehmet Gül Kiminäniň sözlerine düzülen Oglubeke diýen aýdym hem ýerine ýetiripdir. Şol aýdymyň saady bugünkü gün Şirin Şeker ýanglanýar. Dinleň dinjeliň mehribanlary.
Sağ olun belirgen, yerine yetirip beren şirin mukamıňyz üçin, yerine yetirişine baka bermek üçin ýene bir ýoly Emin agdalamyda ýüzlenýär. Emiller toparynyň agdasy, Maýakuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Türkmen Sady kafedrasynyň ulumgallygy, Türkmenistanyň at gadynan artisti Halipa Sadyna Çarymrat Ahunow. Sizden Halipa başlygyna. Bizim bir milli sunatymyzyň bir kämil derejede ösen taýlaryň bir şirin şeker taýy. Bu taýlanmady meşhur taýlanlarymyz Molla Täsmiradov, Turlu Tarif, Çar Täsmemedov, Jep Barhan Segedov ustatlarymyz bizim mirasymyzda öz goşantlaryny goşup ustatlaryny görkezip giden adamlar, halipalarymyz hemmämiz şol nusgalaryndan urlanyp öz ýüregimize siňdirip halkymyza hödürleýär. Bezirgen halk taýymyz bolan şirin şeker taýy, Turlu Tarifiň ýerine ýetejelik ustatlygynyň öwrenip özüniň ukyp başarnygyny görkezdi. Daşow welaýatynyň Maktumul Garif adyna ýönetilýän sungat mekdebiniň 3-nji ýyl talyby bolup durýar. Şu mekdebiň molumlarynyň hem uly zähmeti bardyr diýip özüm düşünýän, öz ustatlygyny görüşmede ýaly ýazgylary diňlänligini, ustatlary gol berýänligi görünip dur. Bezirgen size men üstünlük arzu edýän. Köp sağ olun Ali Pardo olaňyz hasyl bolsun. Mehriban adamlar, hormatly Aýdym Sadyň muşdoklary, biz hem elbetde ýene ýanglanjak şirin mukamlar bilen bäsleşigimizi dowam edýär. Siziň öňüňizde we Emin agdalaryň öňünde bir wada ýanglanjak şirin mukam Türkmen halk sady Selwin ýazgyr. Bu saz barada aýdymyzda gyrklar diýip atlandyrylýan meşhur toplumdan bolup durýar. Bu sady häzir siziň öňünizde sadyny ýigdimiz Rahat Saparow ýerine ýetirip berer. Dinleň, lezzet alyň mehriban adamlar.
Rahada öz halipa maslahatyny bermek üçin Eminler topornyň agzasy Maýa Quliwada Naky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň molumy, Türkmenistanyň at gazynyň medeni diýişgäri halipamyz Recep Durdubegençew hormat bilen söz berýäs. Rahat çalan tadyň sadanna saýlayan sadlaryň biri eliň ezberligi, süýjüklük talapdanam sadanna saýlayan sadlaryň biri daby. Öňkü sadanlarda aýdyldy şol ýanky kämilligiň çägi ýok diýilýär. Näçe köp çallygyňça, näçe halipalar dinlediňçe sen gelecekde sadanna bolmaly ýigitleň biri. Şu adam hörpüňem gowy özüň alyp barşyňam, sahnada oturşyňam bir sadanna diýilende bir halkyň öňüne çykýan bir tanalyan bir adamlaryň ünsüni özüne çekip bilýän adama diýilýär. Şoň üçin gelecekde men sana arzu edýän usta sadanna bolmagy. Sağ ol. Sağ olun halipa, janyňyz sağ bolsun. Bizem rahada ol üstünlük arzu edip indiki sadannamyzy, sahnamyzy çagyrýas. Indiki çykyş etmeli sadanna Aman Merdi Amanowdyr. Ol bize Kerem Yelli atly türkmen halk sadyny ýerine ýetirip berer. Nazar Babanyň Çuwal Waxşynyň ýolu bolup, bu sazy işlän esasy purlaga bolup durýar. Bu sazy şu gün kugün bäsleşikde Aman Merdi Amanowyň ýerine ýetirmegine siz eşitdirilýär. Dinleň lezzet alan adamlar.
Köp sağ olun, aman berdi, yerine yitirip beren saadыңız üçün. Elbette, saadanamızın saat çalışına baka vermek için şeylik hem öz emillik fikirlerini ve maslahatlarını beyan etmek için Emiller Toparının ağdası Mayakuli Vadanakı Türkmen Milli Konservatoriyasının Bağışçılık Sınavı Kafedrasının ulumuğallimi Türkmenistan'ın at kazanan bağışçısı Destançı bağışçıyımız Kerwen Yubatarfa hormat bilen söz navatını geçiriyor. Salamu aleyküm hormatly ýaşullar, enelerimiz, uyalarımız, bir näçe şu aýdym sadyň mustaqlary şuň günne Daşawdy welaýatynyň Ağoýunyna çaltana bagşy bäsleşigine gelip gatnaşyp otyrlar. Şu sadanlary biziň bilen bilelikde dinläp otyrlar. Şularyň aksine bagşy sadan üçin ilkinji bir dinleýiji gerek. Şoň üçin şu dinleýijilerimize de köp sag bolsun aýdýan milli liderimiz, gahrman arkadamyz, hormatly prezidentimiz, arkadagy serdarymyzyň tagallasy bilen biziň milli medeniýetimiz has bir belent derejelere galýar. Ne şunyaly ajaýyp mümkinçilikler döredilip berilýär. Şu bäsleşikde aman berdi. Kerem geldi, halk sadyny çaldy. Elbetde ýa-ni halipalaryň belleýişýäli bir näçe sazlar aýdymlardan alynan sazlardan aýdymlar alınýar. Ne şu halipa şähertki ýol bilen dowam edip gelýär. Şu Kerem geldi aýdym Ustad Halipa Magtumul Garlyň edil öz aýdyş uğruna kän bir aýdymyň aýdylyşy üýtgedilmäni şuny pürlaga saz görnüşine geçirip çalpdyr. Ne şol görnüşde de şu wagt aman berdi, çalp berdi. Elbette näme aýdym diýende, saz diýende bir zat gow bolandan ne şu saz bolupdyr diýilýär. Şoň üçin bu sazyň düzgünem ýerine ýetirilşem bir kemsiz bolana hakyky saz bolýar. Geljekde aman berdi saňa da Tungot eleminde ulu üstünlükler arzu edýän şahs herpaýlaryna münasip bolmagy arzu edýän. Sag bolun. Köp sağ olun Ali Pardo olanyňyz hasyl bolsun. Biz hem mehriban tomaşaçylar, hormatly emin agdalary, inneki siziň öňüňizde öz zikini we dutar çalışygyny gotunyna başarnyklaryny görkezjek sadanamyz bilen tanış etmäge howlugýar. Ol sadanamyz hem Dayanç Halbaýew. Dayanç bäsleşik üçin ýörüýte Türkmen halk sady. Şeýle hem ýerine ýetirmesi çylşyrymly bolan, uly gowrumly sadlaryň biri bolan Humaraly sadyny bäsleşikde çalmak üçin ýörüýte saýlapdyr. Aslynda edi adamlar şu portatda bir dadan söňüz çeketim gelýär. Her bir sad barda, her sadyň taryhy barda, her sadyň ýylşyny atlandyrylşy barda. Halipalanmadyň bir näçesinden esasanam Türkmenistanyň halk artisti ählimiziň halipamyz Akmurat Şarifdan sorap maslahatlaşamyzda halipamyzyň elmidamy diýen bir sözi bar. Aslynda ýylşyny her sad ýörüýte bir belli bagşy bilen ýa-da belli bir sadyna baglanşdyrylýar. Bu diýmegem haýsy sadyny ustadlar şu sady çalmagy başarsa ýörüýte yılların ençeme asırların hatta dowamyna şol sad, şol bagşynyň, şol sadananyň ady bilen müdüm baglaşýar. Elbetde ona bir näçe misallar getip biler. Şeýle hem şu ajaýyp sad, ýani Türkmen halk sady Humaraly diýende de ýylşyny belli bolşýaly, ýylşyny aýdylşýaly Mulla Aganyň Humaralysy diýilýär. Türkmenistanyň halk bagşysy Mulla Aganyň ýörüýte çalan ajaýyp sadlaryndan bugünkü hem öz zikini öz başarnyny synap görýän ýaş sadanyny ýygdymy Dayanç Halbaýew ýörüýte siziň öňüňizde we emin agdalamyzyň öňünde bu sady çalyp berer. Dinleň, lezzet alyň mehribanlar. Dayanç nowat sizden başlyny.
Hormatly watandaşlar, edidilleşler, dayanca eminlik hemde halifalyk maslahatyny bermek üçin biz eminler toparına ýüzlenýäs. Lewap vilayet ýöretimi sanat mekdebiniň mollamy, ýaş sadana ýygdymady. Çaltan wagşy bätleşiginiň ilkinji sanynyň ýeňjisi Gurban Şarifa söz berýäs. Köp sag bolun. Assalamu alaykum. Qadirli dawra gatnaşyjylar. Ne bugün bilişimiz ýaly daşoz topragyny ýem ikinji ýylyň çalsana wagşy bätleşigi ulu şowkunly geçirilip dur. Şu pursatdan peýdalanyp medeniýetimizden, sunatymyzdan hak howandary, gahrman arkadagy serdarymyzda köp sag bolsun maýdýatym gelýär. Humara ala saz bara daýdanmyzda dayanç öz başarynyna görä, ukybyna, zehinine görä ýerine ýetirip berdi. Ähli tomaşaçlarymyz dinläp durus. Şu humara ala diýilen ilki bilen mullaganyň ýerine ýetirişi gulumyzda ýaňlanýar. Şahyryň beleýşi alatmanda toyuna kurap durnalar çalsaňyzla onuň humara alasyn gözleýän agtaryan külli türkmende hiç tapıp bilmedim mylly alasyn diýip beleýär Şahyr Mämme Seýidow. Humara ala diýilende bir dowamly bir gysga adam bolsa şu sadandan gaty ustatlygy edberligi talap edýän saatlarymyň biri. Dayançsaňa da şu bäsleşikde arkadamyzyň hormatly prezidentimizin şahsy paýlaryna münasip bolmak bagtynyň mesir etmegini arzu edýän. Köp sag bol, ýoluň ak bolsun. Sag bolun Gurban mollum, arzularyňyz hasyl bolsun. Bizem size ul üstünlük arzu edýäs hemde dayanjy ak ýol arzulaýas. Enniki sadan namyda bolsa nobat berýäs. Bätleşigimizde enniki çykyş etmek nobaty Maýykuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talibi, Daşoğul şäherinden gatnaşýan sadany ýygdymady Ýagşymrat Saparowdyr. Ol bu günkü bätleşige Balsaýat diýen türkmen halk sadyny ýerine ýetirip berer. Hemme ýolly hem aýdylýan Balsaýat sady aýdymy hem bar. Toy jemleýän aýdym hem saz bolup durýar. Çünki şu owadan sahnada Balsaýat diýen türkmen halk sady ýanglanýar. Dinleň diýinjeliň mehribanlary.
Hormatly watandaşlar, edidilleşler. Anha bäsleşigimiziň ahyrky sady bolan Balsayet diýen türkmen halk sady ýaňlandy. Anha ýaşmyradyň bu ýerine ýetiren sadyna hem baha bermek üçin hem de öz halipa maslahatyny bermek üçin Eminler toporunyň başlygy halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Magtymul adynaky halkara bayragynyň eýesi, mukamçy, kompozitor Akmurat Şarifa ul hormat bilen söz berýär. Yaşmırat şehir yaşlıların bilenlerler, başlayanlar, toydaydanlarına hani bir baltayat bilen zemli diyorlar da. Son için baltayat çalmak için köp halipalar dinlemeli. Yani şu baltayatlara bunun üç görünüşten varet oluyor. Ürgüncü baltayat diye, onun novat başına baltayatı sağlık talı yoluna oral vabak çalıyor. Oral halipa, onun sen şu çalarına sağlık başına aytsına mıllağan çalışıyor. İzak boyanladım. Yaňa maýdýalar da sadanly bolmak üçin men halipam sahaga bir zat derdim. Adam men sahaga ýanyna bir 19 ýaşymdan 11 ýylla halipa şägert bolmuşam. Şu köp ýollar gurrun bererdi. Şu bir zat derdi şu bagşy bol sadanly bol. İlki çalyan adından, aydan aydından özün lezzet almalılardı. Şonun lezzet alsan, onun dinleyiciğine geçerdi. Şonun için şu sağın, şu aydımın içinde yaşamaya başarın derdi. Ma şey derdi ma. Sebebi şu sağın içinde, aydımın içinde, oraya mı? Şu 13 perden içinde Türkmenin akbali, birinci kıyınancı hem sonra yatanlar derdi. Son için şu balriyat salanda men bir halipe hukumuna aytsak bolýanlarym jemleňde bir näme tizenmeli. Sebäbi diýsen şu halipalar dinlägedenne jemlenýär da toy. Şondan bir balriyat bilen jemle başlaýanlar. Son için men sana üstünlük arzu edýän, gahrman arkadamyň bir diýen sözü bardy. Türkmeniň sunnaty diýär, şu dağdaky çeşmeleň arasy suw ýalap. Hiç yerde yazılmanmıyor. Şu tutarın bağışlık yolu. Şu halipalar diye Anır'dan getirip de araçlar diye şunu diye. Yani gelecekte şu halipa şehirlik yolunu açıverenine şu halipalar öz deninden geçirip şehirine geçirmeli. Şehirden sonra devam ettirmeli. Yine de bir zat diye. Her bir kârda halipa hakiki şehirine pata veriyor diye. Fatih vermeğine manidi, şoker devam etmeli. Sana arzu etsek lazım, halipalan yolunu devam ettirmen arzu edeyim. Üstünlük. Sağ olun halipa, canınız sağ olsun, elmidama yaşlan arasında halipa olup giden. Arzularınız hasıl olsun. Mehriban adamlar, qadırdan vatandaşlar, hene görüşüňe diýaly Baltayat bilen ýaňy bellenişýäli ähli toýlaryň, ähli bayramlaryň jemlenýän bolsa, biziň bugünkü bäsleşigimizde sadanalymyzyň ýerine ýetiren ýöretisiň üçin we emin adalamyz üçin sadlaryny Baltayat bilen jemledik. Indi bolsa gezek nowat tirme we destançy bagşylanmadan ýerine ýetirip berjek ýöreti ajaýyp mukamlaryna, ajaýyp aýdymlaryna. Gahrman arkadağımızın jowhar paýhasyndan ýete deheninden joşup çykan kitaplary biz türkmen halkynyň ýan kitabydyr. Gahrman arkadağımızın ýyly döwletgeler bolsa atly kitabyna daşogy sebitleri destançylygyň merkezi bolup durýar. Oňa ýomut gökleň we çowdurýaly bir näçe ýerine ýetirjilik ugurlar degişlidir. Destançylyk sunaty görogly, Aktepe, Könürgönç, Bolumsaz we Gurban Sultanyja adynaky etraplarda has giňişleýän ýaýranlar. Bağışa sadanlar, qara däli gökleň, sapar süýrentgi, pelwan wagşy, söýök wagşy, öre şyh, nadar waga, hemra gajaqçy, bawaja nişan, Pirjan Qajakçy, Magtymul Qarliýew, Çuwal wagşy ady bilen tanalan Sapar Bekiýew beýlekler bu ogruň meşhur wekillerdir diýip gahrman arkadagymyz hem öz kitabynda belläp geçýär. Ine şeýle gyzykly maglumatlar bilen, şeýle dartgylly we gyzgalaňly pursatlar bilen, şeýle ýanglanýan şirin mukamlar bilen biz hem elbetde bagşylanmadan ýerine ýetirip berjek ajaýyp aýdymlaryna gezek we pursat töredýäs.
Sizin öňünizde we emin agdalamyzyň öňünde ilkinji öz zikini başaranyny aýdymyň üstü bilen görkezmek isleýän ýörüte ýaş Zenan bagşymyz Ogulwagt Garbaýewa. Ogulwagt bu bäsleşik üçin türkmen halk aýdymy düşmüş diýen ajaýyp aýdymy saýlap alypdyr. Elbetde aýdymyň özü barada belläp geçdik. Häzir siziň öňünizde ýerine ýetiriljek, siziň öňünizde ýanglanjak şirin aýdym hürlükkä hemra desanynyň bolmak bilen elbetde Yumut Göklüň ýoluny esasanam daşo sebitlerini şu görnüşde esasy meşhur ýagdaý eýedir. Häli belleşimiz ýaly ahal ýoluny hem bir näçe ýagny Görol Şadistanyň ýady deň agam sen hökmünde ýerine ýetirilýän bu aýdymyň ajaýyp sady şu ýerine ýetiriljek düşmüş aýdymyň sady bilen elbetde heňi meňdeş bolup durýar. Gelinginde bolsa şol ady rowaýaty öwrülen şol ýatlarda o ýüreklerde galmak başaran düşmüş atlı Türkmen halk aýdymny Ogulwagt Garbaýewaň ýerine ýetirmegini diňläliň, diňläň, lezzet alın. Al hayır ýaşy, habary kimden al? Hytrov paçadan al. Hytrov paça halkynyň 7 ýaşdan 70 ýaşaryna teli ýygnap, Hurşit Ziver oglumyň aratynda meniň hemra oglumam bardyr diýip öňünden çykdy. Gel Hurşit Ziver bilbili göýe göz düşdi, emma Hemrajan ogluna göz düşmedi. Hytrov paça dar ağlap, bilbili göýäniň ýazdy maňlaýyna geçip, ýalwaryp ýakaryp Hemra oglunu sorap, sayrar bolsaň sayra bilbil meniň oglum nirde galdy? Diliň bolsa sözle bilbil meniň gudyym nirde galdy diýip 5 kelime söz aýdar boldy, gör wagt näme diýerkä. Men urvane
Hayırlı vata otur salı hey gele benim canıma dert konu hey benim balam nerede kaldı Oğul wagt ýerine ýetirip beren destanyňyz üçin bizem size sag bolsun aýdýas hemde emenler toporny ýüzlenýäs öz halifalyk hemde emenlik pikirini bermek üçin Türkmenistanyň at gazanan bagşasy Maýoqly Wadanaqy Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň uly mowlumy destançy Kerwan Ýowbasarow hormat bilen söz berýäs. Sag bol oğul wagt ine halifalardan miras alan hüýrlükkä hemra destanynyň parçany şuat düşmüş şeňine aýdymy bilen hemra balam kaýda galyp diýip nirde galyp diýip meni halifa bagşy Akçoğul Muradowa Türkmenistanyň halk artisti Ustad halifalardan tälim alyp ne şu dinan bagşylyk uğruny Daşawud welaýatyna dinan bagşylar üçin nusrat goýan Ustad halifalaryň biri ýa Akmurat halifa da etdi şu halifalaryň ýanyna özümden sadanlarlyk etdik diýip elbetde bagşynyň amr goşa ganaty sadanlar bolup durýar teň ýanyna sadanlaryň gowy o sadanlarlyk etdi gyjaksam dutarjam özüňem gowy sesiň bar gowy bagşy sesiň lawydyň bar o geljekde de has kämilleşmeli şol halifalary köprek dinläp ýene de o öz aýdymlaryny destallaryny kämilleşdirip ilimden halkymyzyň söýgüli bagşy bolmagy şad herpaýlaryna munasip bolmagy tüýs ýürekden arzu edýän sag bolun. Sag bolun Kerwan mowlum arzularyňyz hasyl bolsun. Bizem oğul wagty uly üstünlük arzu edip inniki bagşymyzy sahnamyza çagyrýas. Oğlan bagşyň oğlanlykda oýnany, çuwal bagşyň ummanyna boýlany, şükür bagşyň ar namus diýip saýlany, mallagan golunny saýran dutarym. Ne ajap ýanglanýa pürlagan pendi, senedin har saklan baynamaz şimdi. Xan Seket Ustanyň Ustad perdendi, jepbar bilen bagy giren dutarym. Bu türkmeniň goşa-goşa täji bar. Biri magtymguly, biri goşatar. Şol goşa gudraty jahan haridar. Uwazyň elime ýaýran dutarym, şöhradyň elime ýaýran dutarym diýip elbetde meşhur şahyrymyz gelip Beşifiň tetirlerine şeýlerek wasbyny tapan ajaýyp dutary bugün ählimiz dinleýäs, ählimiz onuň owazyndan ganýas. Bätleşigimizde welaýatyň bolumsal etrafyndan gatnaşýan bagşy Gülnawat Qaqabaýewany sahnamyza çagyrýas. Gülnawatyň bätleşigimizde ýerine ýetirip berjek aýdymy haýran eýledi diýen türkmen halk aýdymy. Geliň onu hemmämiz bilelikde dinläliň.
ağzı kimin tağı sola bakıp durey ışkodun emeni yavre hayran eylediyor ha ha hey hey bir nedenin kıya yare kıya karayı Fiyadul pinnallarını yine darıyor Akılını mukhade kimin havayı ışkodun emeni yavre hayran eylediyor ha ha hey hey Canım aldın herkes yavre ara gözünle yap sürmedin sen makımı ha ha hey git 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 sürmedin sen makım yavre giden elimle ad ağa Yunus yavre hayran eylediye ha ha hey git hey git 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 Galımın kıydı yandırdın diye ad ağa Yunus yavre hayran eylediye ışkodun emeni yavre hayran eylediyor ha ha hey git hey git ha ha Köp sağ olun Gülnavat, yerine yetirip beren aydamız üçün elbette Gülnavat'ın yerine yetircilik uqiyibina öz fikirlerini ve emillik maslahatlarını vermek üçün Halipamız Türkmenistan'ın at kadınan medeni dişgari Recep Turdi Begenjifa şu fırsatda söz navatını geçiriyor. Başlayın Halipa. Gülnavat, şu at aydın dinledik, çoğudur yolunun qowu yerine yetirdin, iliňem kämil, fetiňem owadan, gelecekde de ne şu at yaşlara şu uğurdan tälim berýän bolsaň, şu ýoluň hasa ýokary ösmegini sen öz goşandyň goşmagyny arzu edýän. Sag bol, üstünliğini arzu edýän. Köp sağ olun Ali Parduğluğunuz hasıl bolsun. Ediz adamlar, inni sizin öňünizde ýanglanjak şirin aydymlaryň biri hem Türkmen halk aydymy salam gelipdir. Bu aydym elbette halkyň içinde meşhurlyk gazanan şeýle hem bir näçe toýlarda, bayramlarda söýülip ýerine ýetirilýän we söýülip dinlenýän ajaýyp aydymlaryň biri bolup durýar. Şahsenem garip destanynyň bolan ýörüýte bu Türkmen halk aydymny Nurmurad Rejepow sizin öňünizde häzir ýerine ýetirip berer. Bizem Nurmurada üstünlük arzu etmek bilen bagşylanmada, sazanalanmada söz nowatyny geçirýär. Göreliň, bakalyň bagşylanma näme diýerkä? Argın niye çetkin yar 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 ağlar begler begler Maňa nadly yardan yar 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 salam gelipdir Ruhat berim indi hoş halyň tebelere getirdiler Maňa nadly yardan salam gelipdir
gelipdir gelip. Oğul azulanıp yar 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 kovladı beni elmeni elmeni hav beni menem terkeyletem yar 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 soldu yar elmeni 40 gün bolup gelip istemiş beni yar ebeni manalarlı yardan salam gelipdir gelip gelipdir gelip. Benim köş kaldırdı yar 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 bekirdi ya değdi ya da memnunluk edermen yar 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 ah bile da değdi ya da Hellen ufak alıp gitsem şol yurda yar yurda manalarlı yardan salam gelipdir gelip gelipdir gelip. Garip şayım aydar yar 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 diyarı gitsem gelsem gelsem hav gitsem gelsem bilgin olup gülü yar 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 bulvarı gitsem gelsem Sizden ruhsat alıp şol yarı gitsem manalarlı yardan salam geliptir gelip geliptir gelip. Manalarlı yardan salam geliptir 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 gelip. Manalarlı yardan salam geliptir gelip geliptir gelip. Nurmurat yerine yetirip beren aydymyz üçin bizem size sağ bolsun aýdýas. Hemde emeller toporuna ýüzlenýär. Siziň en haýyrny yetirip beren aýdymyza halipalyk hemde emellik maslahatyny bermek üçin Türkmenistanyň at gazanan bagşasy, halifamyz Türkmenistanyň halk bagşasy Gurt Yakubowyň dowamaty Mehriban ogly Şahryar ogly Yakubowa hormat bilen söz berýäs. Nurmurat, tüýleme sag bol, gaty gowy ýerine ýetirdiň. Özüň seniň halipalyga ýetişipsiň. Çağalar mektebinde muallim bolup ýaşlara öz sunuwatyny geçir. Çünki büýlek ýollardan seniň aýtmana okuýuň bar. Öz sunuwatyny özüňden soňkulary ýaşlara bermäne, öwretmäne de okuýuň bardyr. Mundan beýle ýoluň ak bolup ully üstünlükler arzu edýän sana. Ýoluň ak bolsun. Sağ olun halifa, janyňyz sağ bolsun, arzularyňyz hasyl bolsun. Bizem Nurmurada ul üstünlük arzu edip enneki bagşymyzy sahnamyza çagyrýas. Howga bir akan ýerinden akarmış aryk diýilýär. Türkmen halk aýdymy teşnit hem bu ýollaryň köpsini ýerine ýetirilýär. Bätişimize Maýuqly Wada Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talibi, welaýatyň Daşoğuz şäherinden gatnaşýan bagşymyz dünýä gözel Gutliwa hem futşu aýdymy ýerine ýetirip berer. Teşnit hemme ýolla hemma. 3 bölekden ibaret bolup, soňky bölegi aýdym edip aýdylýar. Anha sahnamyza dünýä gözel Gutliwanyň ýerine ýetirmeginde teşnit diýen türkmen halk aýdymy ýanglanýar. Diňläň dinjalyň adamlar. Al hayır ýaşy. Habary kimden al? Görogluwegden al. Görogluweg ağa ýuns periniň ağa togynyň işiginden girenden ağa ýuns per aýtdy: "Hey Görogluweg, ökçeleriň ýeňläp, ýüzi gözüňden gülüp geldi. Bir hoş habar eşden bolmaga çemeli. Hey perim, habaryňdan tap gowsyn eşdenlerin men. Maňa Rum welaýatynyň harman däliги salam ýollapdyr. Özi gelip altyn nipdir. Hey Görogluweg, harman däl bir batyr gyýdyr, mert gyýdyr. Ozalan sen ýaly 360 baş pelwan bardy aýtışdy, ýeňildi, göreşdi, kıldy. Seni mädir gitden 360 berinji bolup maskara bolarsyň. Eger meniň nesihatym alsaň, gitme. Onna da gitjek bolsaň Şahrybatdan ýen ýerde az
aşıqaydın neyip bir güýçli pir vardır. Şonuň bir ay 40 gün hyzmatyny etseň, hayır patatyny alsaň, sözleşseň diline diwan bolar, görüşseň biline kuwat bolar diýip, haramlyk goçjygy ýaraşmaz, alsaň netihatym gitme görogly. Pelwan gyýdyr ahwalyňa garaşmaz, alsaň netihatym gitme görogly diýip, bir nam aýdyp duran eken, gör wagt näme diýer. Hayar eyvey haramlyk goçjygy ýaraşmaly hey. Hayar gele yarasmaly, gele yarasmaly. Alsaň netihatym gitme görogly. Ay pelwan gyýdyr ahwalyňa garaşmaz, alsaň netihatym gitme görogly. Mundan ötseň şähri bozdan baryp git. Gele baryp git, gele baryp git, hakadyny gursoğuna salyp git. Aşıqaydın pirden ruhsat alıp git, ondan ruhsat alma gitme görogly. Hayar 360 bağışı pelwan baranları, gele baranlar. Aydı şöp yıkışır canım berenler, inniki amanat sana kalanlar. Yar alsaň netihatym gitme görogly. Ağa Yunus gitme deyip zar eder. Gele zar eder, gele zar eder, haramlyk goçjygy ýar eder. Batar ýakar bir jahana zar eder, alsaň netihatym gitme görogly. Gel amanım gel, sonu boýlym gel. Ha. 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 Hayar ağalar geley, men gurdu gördüm, yar yerinden turdu gördüm. Men ağlaman kim ağlasın, yar ayrılan yurdu. Ha gördüm gel Dünya gözeli köp sağ olun. Elbette dünya gözeliň aýdym ýerine ýetirişine baha bermek şeýlek hem oňa pikirlerini we emeýlik maslahatlaryny beýan etmek üçin Emeýler toparynyň agdaty. Taparmra Türkmenmaşadynyň Nevçiler Medeniýet Köşküniň direktor şeýlek hem damana ýolunyň görnükli bagşylarynyň biri bolan Gurban Galyş Nurgalyjew şu portatda söz nowatyny geçirýär. Başlygyny. Edýät adamlar birde belläsim gelýär. Şu arkadagymyň ähli welaýatlarda şunýar agoý bina salyp berdi.
Şu ağayın içinden ýaly milli senedimiz, bagşylarymyz, dowam etdirjilerimizin aýdymlar, sağlar ýaňlanýa bolyn. Şu arkadagly serdarymyza alkışlar yüreğinden gaýnap joşýada. Arkadagy serdarymyzyň, gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun. Şu ýaşlara, şular ýaly uly mümkinçilikler berip, şular ýaly ajaýyp sahnada çykyş edýänini sag bolsunlarymyz aýdýar. Daşoğul topraq bağışçılık yol lilenini ulu halifalar berden bir öz borçlu ayratin yerini yetircilikliğini matumul garliyali ya palta bağışıyali öğreşi yığballı metkelli tüylü otuğdu Aksoğul Muradova Södenan bağışçılarımız dinle otursa hellen merval eyyem 3. denanıydım da şu Töleme destan aýsyňam, özüň alyp barsyňam sahnada özüňe gow gelişe, anamyň mada, esas dogumma özüňde. Esas şonu duýýas, özüň duýýan, anamyň bilen, ýüregiň bilen, şowgun bilen. Dünýäde saňa şu bäsleşikde şafer paýna münasip bolmagy arzu edýän saňa. Ýoluňyz bol. Sağ olun halifa, arzu olanğız hasyl bolsun. Ýa-da bizem dünýä gözele ýene bir ýola ösürlükleri arzu edýäs. Mehriban adamlar, ediz watandaşlar, şunuň ýaly ajaýyp aýdymlar bilen, şunuň ýaly ajaýyp çykyşlar bilen biz hem bugünkü bäsleşigimizi dowam edýäs. Siziň öňüňizde hendiki ýanglanjak şirin aýdymlaryň biri Türkmen halk aýdymy Tylla seniň ışığında. Elbette bu aýdymy hem yerini yetirmek üçin bäsleşikde özüne saýlap alan ýaş bagşy ýigdemez Gylyç Gylyjew bolup durýar. Gylyç Gylyjew ýöreti siziň üçin häzir Öre Şyh Halipanyň yerini yetirmegini ýatlarda o ýüreklerde galan şeýle hem Abdullah Şawenläniň sözlerini ýazylan meşhur aýdymlaryň birini yerini yetirip berer. Bizem Gylyja ulusçylyk arzu etmek bilen söz nowatyny, gezek nowatyny bagşymyza geçirýär. Başlygyna dinleýän lezzet alyň. Yar hak beni divane kıldı Tylla senin ışkında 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 Şirinin canın yelüzdüm Valla senin ışkında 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 Memir asır gövherem her gid kule batmanım ey Senden özge perini gönlüme saat etmenim ey Etmenim ey Kalpaz gelme yüzüme her geceleri yatmanım Zerre takat kalmadı Tylla senin ışkında ey Işkında ey Işkında ey Gül yüzümün söklüse Gül yüzümün söklüse Otlar saldı buzana Ay ağzımdan çıkıyor uçkun Yetişiptir atmaneye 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 Sinamdak bu dağlar minnin altın nişana Andı çermentilimden Valla senin ışkında ye Işkında ye Işkında ye Büyülümün söklese Yar gam yükünü çekmekten Gam yükünü çekmekten Uğru vursana dönüm Eğrilde dallı kamati Misli kemane dönüm Gel dönüm Gel dönüm Yanmıştım kül oldum tozdum asmanı dönüm Hiç kim tapmaz nişanım
ay ışkımdayı, ışkımdayı. Hey kim de bilmem ne dinleye, kimse bilmem ne dinle, ne millete bardığım. Halil kimin suzanı, yanar o da kardım ey, kardım ey, ey kardım ey. Ey savene de Ferhat ey dağı daşı yardım, şirin deyip zan verdim vah hey, tılla senin ışkıyla, ey tılla senin ışkıyla, ey şirin deyip zan verdim vah hey, tılla senin ışkıyla. Yelo. Galat şeýerini ýetirip beren aýdymyz üçin bizem size sag bolsun aýdýas hemde emenlik pikirlerini maslahatyny bermek üçin Türkmenistanyň at gazanan artisti Emenler topurynyň agzasy Çary Murat Ahunow hormat bilen söz berýäs. Ne şu edeki aýdym aýtmak nowaty Galat Galizowyň nowatyny gabat geldi. Biz häzir märeke bolup hemmämiz dinledik. Talla seniň ışgynda diýen aýdymy öz çeperçilik bilen, öz ýerneçijilik sazı dutardı erketmek, onu sesin koşmak, sesini ullanmakta, ullanyan tezimleri öz saz bilen sazlaşmakta bir öz kuyun görkezin. Şu yerde senin yanındaki sazını yigitlerim sana qollaw berip, hasam huzulu aýtmaňa ulu kömek ýardam berdiler. Märekeden hemmesi şuma ýanky huzulu çalyp, sazı sesin koşmaňy, sazlaşyk aýtmaňy bir ünsün çekip seretdiler de. Yerine yetiriciliğine qowbaha berýän, sag bol, üstüni arzu edýän. Sag bolun Halipa, janyňyz sag bolsun, biz hem gylyja ul üstünlük arzu edip enneki bagşymyz bilen tanış edýäs. Enneki Nowat welaýatyň bolumsat etrafyndan gatnaşýan zihinli bagşy Pelwan Tagy Fanky. Ol bize Halipa bagşy Magtumul Garlyfyň usatlyk bilen ýerine ýetirip, halkyň hakydasyny we kalbyny müdümlik ýerlän beýwe atly Türkmen halk aýdymyny ýerine ýetirip berer. Onda näme baş üstüne biz hem bagşa ul hormat bilen söz nowatyny geçirýäs.
açıp kanat gersem yara umid elim sersem gele. Dünyada çok kadar gördüm sana sinum düştü bibi. Ah bibi ey bibi. Ahlarım her ne barım, ahlarım her ne barım, bağı vaksa almanarım. Gel görüve palı yarım, yar yar gelden mehribanım bibi. Ah bibi. Ah yaro. Ah, ah kucağa açıp kanat gerter yara umid elim sersem. Her dem zamanını görsem ey, karar tapar ey canım bibi. Ah bibi, ey bibi, ey bibi, ey bibi. Ah bibi, ey bibi, ey bibi, ey bibi. Ah bibi, ey bibi, ey bibi, ey bibi. Oye. Bana ver. Pelwan köp sağ olun yerine yetirip beren ajaýyp aýdymyňyz üçin. Elbetde pelwanyň yerine yetirjilik ukybyna münasip baha bermek üçin Çaltana bagşy bäsleşigimiziň geçen ýylky münasip ýeňjisi ýaş taýdana ýygdymyz Gurban Şarifa hormat bilen söz nowatyny geçirýär. Baş üstüne. Sağ olun. Türkmen halk aýdymy bibi diýlenni Daşoz toprağında sunugy däleminde bagşçylyk sunwatynda uly iz galdyran Nazar bagy, Baýar bagşyaly Maktumul Garlyýew şolaň ýerine ýetirjiliginde galan aýdymlaryň biri de Türkmen halkyna ýadygar bolan bu bibi diýen aýdymda şu sazanda anyň gözü bilen seredende ilki aýdyma başlamazdan odol kybyr ýerine ýetirilýän sazam Gaterwet bagşydan bir uly ustadlygy talap edýän aýdymlaryň biri. Ne diňläp otyrys, ne halkymyz bilen bilelikde şu başaryndan bir gowy ustadlyk bilen ýerine ýetirdi. Saz ýerine sazam, sözüm, jukguldylarym. Men sana ul üstünlük ardy edýän şu. Köp sağ olun. Helbetde bilen pelwana ul üstünlükleri ardy edýär. Şeýle hem inniki bäsleşigimizde gatnaşýan bagşymyz sahnamyza çağırmagy howlugýar. Elbetde ol hem Nazarmet Terkeşmedow bolup durýar. Nazarmet bäsleşikde siziň öňüňizde we elbetde emin agdalamyzyň öňünde ýerine ýetirmek üçin Türkmen halk aýdymy Zülpün seniň diýen ajaýyp aýdymy saýlap alypdyr. Zülpün seniň diýen aýdym görogly şadestanyna da başyla hem Gulbaba şahyryň howanyň sergin çagyny öser gara Zülpün seniň diýen görnüşleri bar diýip beläp geçdiler. Inde mehriban adamlar şol ady agdylan Türkmen halk aýdymy görogly şadestanyny Zülpün seniň diýen aýdym ýerite Nazarmet Terkeşmedow häzir size ýerine ýetirip berer. Dinlejeňiz aýdym bolsun, dinleň, lezzet alyň. Al hayrası havar kimden alal çardal çandilin hani toltani gör oluvegden. Öwelzat oğlu çinleke pasanın eydi gudruk çan alayıp. Tapadanın bir yalçetinin ini hep geldi. Gelin yerine ödyanın ödü oynuştu Allah canlarım. Men bir peridat alıp gelinip ödyanın ödüm göğünüm hoşlap gelin. Gelmez şundan bir havar alayın deyip. İyidine aylanan vaktına tapadanın tergin şemali övdüp. Gudruk çanın yerdi yüdümdeki perdani götürüp. Ak yündün üstüne karadıl piyayli hep bitti. Pa bu gödüllüğü görüp eline sağdan alıp gör oluvek. Peridada karşı öllep. Tapadan tergininde övter karadıl pün senin.
Menden nasıl kimden vardır toğutar aradır büyütenini. Perida tarifla 5 kelime söyleytin gör bak neyme diyer ki. Yal tabadanın yele Teninde utanara bülbül tenin Menden nasıl kim temadır da dey Toğlarana boy eydülbül tenin Gıyret minip ey kadam adam Yaşırın levlerinden dadam Aküdümle badam Toğlarana ey vay bülbül tenin Oy gel gel ey Gıyretim ey meydana Yentenlerine ey gana Ya taparmen vezadı Toğlarana bülbül tenin Oy gel gel ey Eltenin şamali ötel Kandan ile bağırıp getir geliyor Alem tugulun ötel karalı tülkenin Yadi daire Yok yayleti Yalıtım yarın ey bağında Kısıtım ötü bağında Tabanın terin çağında Toğlarana ey vay bülbül tenin Oy gel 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 ey Mert olup meydanı yürüyor O çiğitlerden de durar Kayker olup pirin vurar Kaytım ara aley Çaley Her ülkenin eley Hey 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 Yar sendir oy hoy Yadi dare gam hore Nazarmet ýerine ýitirip beren aýdymyňyz üçin bizem size sag bolsun aýdýas hem de eminlik maslahatyny, pikirlerini size beýan etmek üçin Eminler toporunyň agzasy, destançy Türkmenistanyň atgadynyň bagşysy Kerwan Ýowbasar we hormat bilen söz berýäs. Sağ olun. Ine şu günçü ajaýyp agoýdy. Biziň zekilli bagşylarymyz özleriniň aýdym taýdary bilen çykyş edip otyr. Elbetde bagşylar gitdigiçe gyzyşyp, ine zekilli bagşylar joşup dur halifalar üçin hem aňsat däl şu bagşylar bir-birinden gowy aýdymlar aýdyp, destallar aýdyp otyrlar.
ne kahraman arkadağı serdarımın tağıllatı bilen şu görögül şadet sanam UNESCO'nun adamzadın maddedel medeni mirasının sanawına goşulan ine şu görögül şadet sandan Zülpün senin aydymy o öwödeylenen şahasından halifalar maňa gaýyp sakar heňem niwe aýdýarlar da şol vilayatynda şu aydymy şuwat o nazarmat şeýle parça destandan parçanam aydymam şowhun bilen gow ýerine ýetirdi. Sesem bir tuwleme çekimli yerlerine de dol barıp dur. Eliniň ýitiligem gowy şu pursatda şu sadanlara, ýaş bagşlara, halipalyga diýen halipalaryna da köp sag bolsun aýdýan, hemen sen sadanalyňa da köp sag bolsun aýdýan. O nazarmat saňa da sunugat äleminde ulu üstünlükler ardy edýän şah herpaýyna munatip bolmaň ardy edýän. Sağ olun halifa janyňyz sağ bolsun, arzularyňyz hasyl bolsun. Biz hem nazarmada ul üstünlük arzu edip enniki bagşymyz bilen sizi tanış edýäs. Hawa ol bize il içinde çuwal bagşy ady bilen hem tanalýan, ustadyň kämillikde belent derejelere ýetiren oyun enni atly türkmen halk aýdymyny ýerine ýetirip berer. Ol bagşymyz Şawat etrafyndan gatnaşýan zehinli bagşy Rahim Arazgeldiýewdir. Oyun enni atly türkmen halk aýdymy ahal ýoluny hem aýdylýar. Mahtumul Garliýewiň ustatlyk bilen ýerine ýetiren desanlary baýlaşdyran, çuwalyň aýdyşy diýdirmegi başaran aýdymydyr. Anha bugunky şol oyun enni aýdymyny Rahim Arazgeldiýew ýürüýtetiň üçin ýerine ýetirýär. Diňläň diňjalaň. Yar gelmişem yele men seni görmene razı yarım o yönünde ay huznum ciğerim dilmene yappak yarım o yöne Yar sen bir soruluğu ve kasır yerinden yedeli saz. Açığına gitmeyi verner nerede geline. Yarim, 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 yarim ey. Ah o yöneyinde. Ha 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 ha. Yar o yöneyindi, ah o yöneyindi, o yöneyindi, vay o yöneyindi. Vay o yöneyindi. Yar sen bir geleyi sonulu yasıl baş duymasın o milyon kardeşey. Yar ne yatıp sen beyle serhoş, serhoş yarım o yöneyindi. Ah ya ileyi geldim atımı arladım göksem yananı derledim dan yıldızın sakarladım nazlı yarim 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 ey
Ah koyune inde inde ha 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 Döngüldün sakaladım nazlı yarim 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 ey çölde geden Türkmen göçü siyavdan karadır saçı ey ah men söyermen gönlüm için appak yarım oyun indi oyun indi ah oyun indi oyun indi oyun indi vay oyun indi yar oyun indi vay oyun indi Rahim yerine yitirip beren aýdym üçin bizem size sag bolsun aýdýas, hem de size eminlik maslahatyny bermek üçin Türkmenistanyň atgadynan medeni dişgäri Halipa Mollum Recep Dördibegençe hormat bilen söz berýäs. Tuğulum Rahim, sesin var, ukuyun var, gelecekte de gow bagşy bolarsyň diýen tamam var. Aýdym aýdyşyňam yerli ýerine ses alşyňam gelecekte arzu edýän şaher paýnam nasip bolmagy. Sağ olun Halipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Idi adamlar, hormatly aýdym taýdyň muşdoklary, biz bolsa bäsleşigimizi şeýle gyzgalanly ýagdaýlar we şeýle ýerine ýetirilýän şirin aýdymlar bilen dowam edýäs. Endi bolsa hel kıssa haýr ýagşy, habar kimden al, bu bäsleşikde öz güýjüni, başarlaryny synap görýän. Şeýle hem Türkmen halk aydymy, asıl Kerem destanynyň bolan Kerem gelli aýdymyny saýlap alan Maýokly wadyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talibi bolan we Daşowut welaýatynyň Göregli etrafyndan bäsleşigimizde gatnaşýan Zenan bagşymyz Hurma Allah wadyny. Hurma elbetde bu bäsleşikde ýürüýte ýaňy belleşimiz ýaly asıl Kerem destanynyň ajaýyp aýdymlaryň biri bolan Kerem gelli diýen Türkmen halk aýdymyny saýlap alypdyr. Bu aýdym hem bellep geçdik. Yurdumuzun türlü yollarına, türlü vilayetlerine çeklerine hem saat görünüşüne çalınıyor hem aydın görünüşüne yerine yetirilýär. Akal yoluna türlü tarif meşhur Halipamız saat görünüşüne çalmagy elbette başarıpdyr we ýatlarda yüreklerden çykmajak derejede goýmagy başarıpdyr. Daşowut yoluna bolsa elbette bu vilayetin çeklerine bu toprakda dörep inen bagşylardan elbette Nawat Nurmuhammedowa, Nur Cemal Adiwa ýaly bir näçe Zenan magşylaryň hem bolup geçenligini biziň hasam buýsanjymyzda buýsan çoşýar we şuňky Hurma Allah ýaly ýaş şähertlere hem mundan meýlegem alparjak işlerini ýoluna nur çaýýar. Biz hem Hurma üstünlük arzu edip elbette nowatymyzy bagşymda geçirýär. Başlygyny dinleýän lezzet alyň. Havarı kimden al, havarı Keremcan'dan al. Keremcan näme Aslıhan'ın yanına köşke gitmek için ağa otağa var. Eğnine verli don, ayağına bökecek edip, kellesine kurnu telpek, ak telpek giyip, biline qayım tirme kuşak bilen kuşak, nirdesin Aslıhan'ın köşkü deyip yürüyüş kıldı kaydı verdi. Şol gezine näme köşkün bir yan çetinden girenden Aslıhan'ın gözü Keremcan'a düşmez mi? Şol wagtynda Aslıhan'ın ışkı ziyada olyp töwerewnäki gyýdlary Keremcan ýaryn tariplap gyýdlara garap. Gelin gyýdlar tomaşaýy geldi geldi Kerem geldi. Aslıhan'ın töwer ýary geldi geldi Kerem geldi diýip bir nam aýdyp duran ekeni gör wagt näme diýerken.
geldi Kerem geldi. Ay arkara melek gel kıydıyım. Ay ar serin Ferhat'ın gel ödeyim. Ha ödeyim. Ay Kerem'in iti ödeyim. Geldi Kerem geldi. Ay çağıraydım namı yarı feryada yetişer ödüley. Atlağıydım ömür yarı geldi Kerem geldi. Ay geldi, ey geldi, ey geldi. Ah geldi. Ay ar geldi Kerem geldi yar ey geldi Kerem geldi yarim geldi. Hurma, yerine yetirip beren şirin aydımız üçün köp sağ olun. Elbette, biz hem hurmanın yerine yetiren aydımda emilik maslahatlarını ve fikirlerini beyan etmek için şu fırsatda Damana yolunun görnükli başlığı, görnükli vekili, Qurban Galıç Nurgalyjypa hormat bilen söz nowatını geçirýär. Başlygyny. Tuvalıma doğumum var. Bir destan aydanda da, oturanda da, senede yapsanda da bir adama ilki bilen so senet gelişmeliler. Dutar, kakuğum, elinim, tuvalıma gül yalip. Ben biraz şu aydımda sözlerini üns versen, kurmacıyım. Yine şu medeniyet sunut ocağı olan bir yurdumuzda Türkmen Milli Konservatoriyasının talibi, şu yerlerde halifalardan tälim alyan, bir sonu bir kemini koyman, halifalardan öwrenýän zadyny zehinine singdirip, soňam halka ýaymak, belki bilen şu okugyň sagaman tamamlap bir gow bagşylarymyz ýurda belli bir gow bagşy bol arzu edýän emem galberse şu bähdeşikde safer paýna münasip bolmagyny arzu edýän. Sağ olun. Sağ olun halifa janyňyz sağ bolsun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Biz hem hurma ul üstünlük arzu edýäs. Enniki bagşymyz bilen siziň ähliňizi tanış edýäs. Enniki bagşymyz Hawa usat halifalardan miras alan bu aydymy welaýatyň görevli tarapyndan getiren Göçmurat Atabaýewdir. Çünki Göçmuratyň ýerine ýetirip berjek aydymy Baba Gammar aydymydyr. Anha şuň hem bu aydymy döwürdeş bagşymyz Göçmurat Atabaýewiň ýerine ýetirmegine ýörüte siziň üçin ýanglanýar. Yer kıssa, havar kendan al çardal Çandıbýylyň hany sultany Görogly begden. Görogly beg öz galasyna geldi, emma gyratyň inra aýyň bölegälik bir odan gyt. Mının aýdyň agdy we gülliýsen gözi gaşary gylyp duran gözleri süzülüp duran. Ýaklary hal melek zire pisse burçok derler. Hep ýokarky dodanyň bal aşağı dodanyň jom tamam. Ulu
boylu kadı diva bir odan qıydakin emmamdan sabar koyda bağışida kıldı. 40 gece önünde toyun 40 gün sabar koyda görülen yana yığılıp aytdı. Al gör olacağını. Yalan bir işeden bir tarafın kel tağay diniyerin batın. Onun için onun için ha menin toyuna balaman için çağırdın, sırnoy için çağırdın, deprek için çağırdın. Hi elik gelip dutarıkacak diyen bağışladı. Ne haberdi dedi. Ha kızak çamarken, ha yine böyle de dutar çamarken, hanım bağıştı. Bay bo merma, sen toyun bağışlat ödüm bolan men ne da. Hay gör olcanın senden tamamen şeyledir men. Yalan bir 5-6 adam baş cemden wagtyna bir 5-6 aydım ayıp bir hedil vermen vadi. Şu men toyuna bir nam ayıp bir hedil verden çık gole pah. Yigitler öz şuat nama gedip gelip durun wagtyda deyip. Eline sağ dilini södi. Yigitlere karşı qarap hem sapar köden toyunu utlap ey yararlar musulmanlar bolanı goğunum. Yalan şeyi paanı dünyaga geleni goğunum. Çektiğim cebrice padır. Sürdüğüm dokuda padır. Bu dünya bir bivapadır anan goğunum nim kadim babam gamar hegna sari 5 kilometre daydar oldu gör vakt nemedi. Çapağını dünyaya gelen goğunum oy. Çektiğim cebrice padır türdüğümde o da padır oy. Aley hoy. Çam Hop al gel tut barber. Şu dünya bir bivapadır gel. Allah ne? Allah'ın goğunum gel Allah ne? Ay benim goğunum alallardan yar vasfını yalanlardan. Şolar yani gönüllerden dilen unum oy. Gör oğlu düşten kendine hiç kim çıdamaz oyduna vahay. Hop al gel tut barber. Harman elin kıydı oyununa gel. Gire ney. Doğranı goğunum gel gire ney. Oturğuna dinim diyen örtüğüne bilim diyen. Dağlan turup bu diyeyim diyen hanı dedem, hanı kağım, hanı benim babam. Amr. Hep babam hanı babam. Yalhay. Şalhay. Aney. Hoy. Hop al gel tut barber.
diyen ör tonay bilim diyen gel. Ay anay babam Dammar hani eyledim. Ey al. Köp sağ olun Güç Murat, yerine etirip beren ajaýyp aýdymyz üçin hakykatdan hem bagşy joşa gelenne şonuň ruhy, şonuň alhamy, şonuň joşy ähli tomaşaçylary da geçýär diýerler. Elbetde şu el çarpışmalar hem şonuň aýdyň tutnamaty mukadiýan, üstünlik hemraňyz bolsun. Elbetde ahyrky çykyş edýän bagşymyz bolan soň şeýlekem şu aýdymlar bilen ýakyndan tanışlyk bolan soň Görogly şadestandan ýerine ýetirilen bir näçe aýdymlarda bir näçe halipalar sadanlarlyk edip, şolar bilen idarlaşan biziň aramyzda halipamyz Türkmenistanyň halk artisti, Mawsumuladyna halkara bayranyň eýesi mukamçy kompozitor, ählimiziň halipamyz Akmurat Şarif we halipa ahyrky tesviri özüňizde aýsaňyz mümkin bolsa sizden sag bolun. Men halipam sağa bir zat diýerdi. Sunuwata halk baýryanlar diýerdi. Şoňa Güýç Muratna bütün halk şeýdip tolgunup sen bir öwrümlüňde şu aýdyma goşulyp görýän toýlarda da bir dinleýijileň bir şol aýdymlardan arda bolan şol dogry ýerine ýetirilen şu gapdar bilen goşulýarlar da şoňa görýän halk hem goşuldy şo da sen üçin ullagan bir üstünlük. Men halipa pikirim sağlarına olmak üçün, bağışı olmak üçün sesde de sağlarından eline de güç olmalı. Seninle şolatdan elinde de, sesinde de cemlenipdir. Son üçün sesine moğuy, eline moğuy. Näme qalan ýagdaýda da halkam gowy baha berdi, sana üstünlük alyp geldi. Köp sağ olun Halipa, arzu olaňyz hasyl bolsun, mundan meýlegem ýaş şägirdliň arasyna janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Ençe ýyllap bize halipalyk etip gelmegi tüý süregimizden arzu edýäs. Eziz prezidentimiz, täze döwür, täze joşgun, täze eýýam berenler, arkadagly serdarymyz, ýaşlar, siziň bilenler. Arkadagly serdarymyz, ýerine ýetirýärler Çalsana bagşy bätleşiginiň Daşoğuz welaýat tapgyryna gatnaşyjy bagşy sadanlar. Dünya salonun
uluk yaşam gayrat bile uluk yaşam gene arkadağı ferdarımız arkadağı ferdarımız Hormatly watandaşlar, edi dileşler, anha çaltana başı bätleşiginiň daşogy welaýat tapgyryna ýanglanan saatlar, aýdymlar şulardan barat. Bizem şu portatda Emiller Toparynyň başlygy, Türkmenistanyň halk artisti, mukamçy kompozitor, matumladyna halkara bayrağının eýesi Akmurat Şarif elbetde ähli eminleriň adyndan bir netijäni beýan etmek üçin, ýagny bugünkü çaltana bagşy bätleşigimiziň daşogy welaýat tapgyrynyň ýeňjilerini beýan etmek üçin şu portatda hormat bilen halipamyza söz berýär. Halipa sizden başlygyny. Doğrudan şu gün ana daşogyny bir ulukan bayramçylyk. Sebäbi şu bayramçylygyň aňardyna bize mümkinçilik berýän gahryman arkadagy ferdarymyz, hormatly prezidentimiz. Gahryman arkadamyň özü sunnatyň hak hoslar bolup bilen sunnatyň hemmemiň halipamyz. Şoň üçin hem gahryman arkadamyň özü hakyky sunnat adamlaryna baha berenne gaty dogry baha berýän adam. Şoň üçin hem biz budam sunnat işgärleri bolup, halipalar bolup, şähertler bolup, gahryman arkadamyň arkadagy ferdarymyň ömrü uzak bolsun. Goý şu ýyllaryň dowamyna şuňaly aýlerde biziň halipalarymyň ata-babalardan gelýän ýöreleri, destanlary, tirmaýdynlarymydan ýangyp dursun. Men sahaga halipam bir zat derdim, adam halkyma dönün berdi. Sebäbi şu halkyň özü berýän bahasy iň uly baha derdi. Şoň üçin şu ýerde de görýän näýlem agzak geçdik, ulu halipalar geçipdir. Şoň üçin goý şu gahryman arkadamyň halipa şähertlik ýoluny açyp berýärler. Şu halipalaryň ýollary dowam bolsun. Ilk bir saatlar dinledik şu ýerde. Sonra iki sanagy saýlanýar, zemleýse. Ni şu ýerde burnaşak diýen saat salan Begenç Ürpek. Sizin sekeri salan berdiren Kakay. Näşul ikisinem men gutlayan oy şular benim aňardan gelýän halipalarymyň duta senedini halkyna hyzmat edip şonu dowam etdirdiler. Näni doğrudan bağışlara geçtikde bağışı diýilenne her ýollarda halipalar ýol goýan zatlar var. Näme daşogy daglaryna nazar adam aýdyp nazar bagan şähertleri İlaman ağa, Bally Mätgerli, Akça Muradowa, Muman Tüýlotow, känne bular sanadan sowa var. Sebäbi şolar mudam şol destanlary ösürip gelen adamlar. Şoň üçin hem şular şuň destana aýtdylar, tirme aýtdylar. Indi şulardan aýdyn, şularyň içinden çykanlary. Güýçmät Atabaýew, Baba Gammar aýtdy. Ondan ikinci dünya ödül Kutluýa. Şular hemme taraplayın şähertler bilen maslahatlaşyp şu karara geldik. Şoň üçin men şulary siziň adyňyzdan, öz adymdan şähertler gutlaýan. Gahryman arkadagy ferdarymyň şu döredýän mümkinçiliklerini şular jogap edip halkyna hyzmat etsinler. Halipalaryň ýoly dowam bolsun. Sag bolun.
Sağ olun halipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Biz hem çalsana başy bätleşiginiň daşagy vilayet tapgyryna anha ýeňiş gazanan bagşylarymyza hem de sadanalarymyza uly üstünlikleri arzu edýäs. Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asry bayragyny almak urunaky bätleşigiň çäklerine geçirilýän çalsana başy bätleşiginiň daşagy vilayet tapgyryny hem geçirip gutarýas. Şunun ýaly ajaýyp pursatda, şunun ýaly ýaxşy arzuwlar bilen biz hem bize şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip berýän şeýle hem şu ajaýyp döwürde ýaşadýan türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadagymyza şeýle hem bugun köýüne peder ýoluny üstünlikli dowam etdirip türkmen halkyny diňe ýeňişli ýollar bilen, diňe nurany ýollar bilen geljegi tary alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadagymyza şeýle hem hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyza alkışlanmaly diýär. Goý türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadagymyzyň şeýle hem hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyzyň jallary sag başlarydyk tutýan her bir tutumly işleri mundan meýlegem diňe ruwaşlyklardan ruwaşlyklary beklentin. Ýene ýagşy günlerde şunun ýaly ajaýyp bätleşiklerde görüşýänçek hoş, sag bolun.